B sesi. Yumuş, boğunları ve sözleri qaytala. Ba, bi, bo, bu. Bağ, bal, bakça, baykuş, buğ, burç, bars, bava, balık, banan, bağışı, boğun, boyog, boyun, bosoğu, bulut, burun, yumuş, söz düzümlerini qaytala. Çağalar bağı, yaşıl baydak, laqqa balık, suli bedre, ağacı burç, meyveli bağ, etli börek, kızıl bağul, akça bebek, yınnam bedev. Suratların kömegi arkaly sözlemleri qaytala. Balıkçı balık tutyar.
ekinne pomidor göwerýär. Bagda bilbil saýraýar. Merdan bat börek ýasady. Howlymyzda bägül gögerýär. Bahar bäşlik baha ally. Bossan bedräni alyp barýar. Bazarda banan satylýar. Batyra balak satyn allylar. Suratlar boýunça soraglara jogap ber. Asmanda näme bar? Asmanda bulut bar. Dağda näme bar? Dağda bars bar. Meydanda näme yetişdi? Meydana buğday yetişdi. Unaşa näme attılar? Unaşa burç attılar. Bayram ejesine näme berdi? Bayram ejesine bägül berdi. Alma nirede ösýär? Alma bagda ösýär. Haýsy kuş oňat saýraýar? Bilbil oňat saýraýar. Kim aýdymaýdýar? Bagşy aýdymaýdýar. Jaýyň ýokarsyna näme parlaýar? Jaýyň ýokarsyna baýdyk parlaýar. Jüllügede näme bar? Jüllügede böwürslen bar. Suratlar boýunça sözlem düz. Bilbil agaç. Ece bedre. Bivi bilezik. Sallançak bävek. Sözleri ýygy-derli gaýtala. Bağ, bars, bayır, baydak. Beş, bägül, bävek, bölek. Bir, bilek, bedew, bedre. Soraglar. Haýsy söz
gallyrılıpdyr. Bağ, barz, baydak. Bägül, bävek, bölek. Bir, bilek, bedew. Haýsy söz goşulypdyr? Bağ, barz, baba, bayır, baydak. Beş, bägül, bävek, börek, bir, bilek, bedew, bedire. Sowgat. Biwileriň howlusynda bägül ösýär. Biwi bägüllerini oňat ide diýär. Ol bayramçylykda bägüllerden çemen bogup ejesine sowgat berdi. Ejesi muňa begenni. Soraglar. Biwileriň howlusynda näme ösýär? Biwi ejesine näme sowgat etdi? Ejesi näme üçin begenni? Hekaye. Bahar pasli gelli. Bağlarda bilviller sayrap başladı. Bayram dostları bilen meydana çıktı. Olar ol yerde bat börek uçurdular. Birden asmana qara bulut peýda bolup ýagyş ýagyp başlady. Oglanlar ılgap öýlerine gitdiler.